Türkmenistan'a dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasyna paýtagat Aşgabat şäherine we Sebitderde zibil dörüp aman garmaga çalışýan adamlar köp bolmagyny galýar. Olar köplençe zibil gutularynyň tapýan çüýüşe plastik gapgaç we gaty kagyzyaly zatlaryny satyp oňut edýärler. Ýa-ni ýakyna vilayetlerden Aşgabat şäherine sapar eden habarçylarymyz paýtagatdaky we Sebitderdäki zibil gutularynyň töweregindäki işçiligi deňeşdirýär. Zibil dörýän adamlar Aşgabatda hem köp ekeni diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy özüniň paýtagata amalasyryň iş taparynyň dowamyny şaýat bolan sahnalaryny suratlandyrýar. Mundan öňe Sebitderde zibil dörýän adamlaryň köpelmegi, ykdysady şertleriň hasy yaramazlaşmagy barada maglumat beren habarçymyz paýtagatdaky zibilçileriň Sebitderdäkilerden tapawutly taraplaryny intip çekýär. Aşgabatda zibil dörýän adamlar Sebitderdäkilerden tapawutlulukda ellerini ellik giýän ekeni, olar köplenç giýjelen agşama goly ýa-da gün ýaşandan soňra işe girişýärler. Sebitderde zibilçiler köplenç plastik gapgaçlaryny, çüýşeleri, gaty kagyzlary, zibile zyňlan elektron enjamlaryny, köne tehnikalary, galbertede gawun garpyz paçaklaryny, gök bakçy önümlerini zibile zyňlan adyklaryň ähli görnüşlerini toplaýarlar. Zibilden toplan gawun garpyz paçaklary we adyk önümleri mallary berilýär. Plastik kaplar, çüýşeler we köne tehnikalardan sökülip alynýan metallar ýörüýte nokotlary tapşyrylýar. Sebitderdäki zibilçiler ellerine ellik giýmeýärler, ýöne ýörüýte siýimler bilen zibil gutularyny dörýärler. Olar günüň islenlik wagtyna zibil gutularynyň töweregine aýlanyp bilýärler. Aşgabatda zibil dörýän aýal adamlary we erkek adamlary görse bolýar. Olar köplenç zibilden diňe boşan aýna gaplaryny, çüýşeler we plastik gaplaryny toplamak bilen meşgullanýarlar. Türkmenistanyň maliýe ykdysady kynçylyklar, azyk howpsuzlygy bilen bagly aladalar we giň ýaýran işçilik dowam edýän Azatlyk radiosynyň habarçylary ýylyň dowamyna birnäçe gedek ýurdun dürli sebitlerini üçünçüligi pesraýatları zibil dörmäge iterýän ýagdaýlar barada habar berdiler. Zibil dörýän adamlar wagtly polisiýa işgärleri tarapyndan tutulýar. Häkimetler ýurdun bagtyýar keşfine körege salýan islenlik ýagdaýy aradan aýyrmagy, ýaşyrmagy çalışýarlar. Şu ýylyň fevralyna habarçylarymyz ýurtda dowam edýän adyk krizisiniň arasyna Türkmenabatda zirzibil çeleklerini dörýän adamlaryň köpülmegi barada habar berdiler. İýul aýyna Balkan welaýatyna prezidentiň awraýyna kölege salýanyny gaýdylyp dilegiçileri we zibil dörýän adamlara garşy reýd geçirildi. Awgust aýynyň ortalaryna okuw ýylynyň öňü firosyna Aşgabatda zibil çeleklerinden plastik gaplaryny toplaýan çağalar köpeldi. Şonu habarçylarymyz bilen gurrundaş bolan çağalaryň ençemesi pul gazanmak üçin, okuw esbaplaryny satyn almak üçin özleriniň plastik serişdeleri ýygnaýanlyklaryny hem de olary ýörüýte nokotlary satýanlyklaryny gurrun berdiler. Azatlyk radio Sakçy aýyna Mara welaýatyna zibil dörýän bir erkek adamyň kıssasy barada habar berdi. Türkmenistan soňky ýyllarda agyr ykdysady kynçylyklary başlany geçirdi. Bu kynçylyklar global koronavirus pandemiýasynyň arasyna 2020-2021 ýyllarda hasy ýitileşdi we sosial problemalary mewjuddy. Zibil çelekleriň töweregine gaýtadan işlenýän serişdeleri, köne zatlary we adyk önümlerini gözleýän adamlar has köp göze ilip başlady. Ýurdun häkimetleri ilatyň garyplygyny öz içine alýan agyr sosial ykdysady problemalary resmi taýdan ikrar etmeýärler. Ýurtda işçiligiň hakyky derejesini görkezýän statistika maglumatlary köpçüligi äşkar edilmeýär. Türkmenistanyň döwlet ýetirligindäki media serişdeleri ilatyň agyr durmuş ykdysady şertleri, öpçünçüligi pesraýatlaryň ýüzbeýiz bolýan kynçylyklary barada habar bermeýär. Aşgabatda adyk önümlerinden zäherlenýän çağalaryň göz görteli köpelendigini synlasa bolýar. Lukmanlar we ýaşaýjylar olaryň döwlet dukanlarynda ilata mejburi satylýan yaramlyk möhleti geçen adyk önümlerinden zäherlenýändigini aýdýarlar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 27 dekabrda paýtagtdan maglumat berdi. Häzir möhleti geçen adykdan zäherlenip şäher hassahanalarına gelýän çağalar köp. Olara esasan zäherlenmäge garşy derman şol sanda damja berilýär diýip Aşgabat şäher çağalar hassahanasynyň bir lukmany anonim şertde habarçymyza gurrun berdi. Enatalaryň bir näçesiniň tasdiklamagyna görä çağalar möhleti geçen adyk önümlerini ýeninden ýa-da içeninden soň olaryň saglyk ýagdaýy yaramazlaşyp başlaýar. Bu önümler döwlet dukanlaryndan satyn alynan haritler bolup, olaryň arasynda kemput, gaplanan süt, kisel, ýagny jele we şeýle suwlar bar. Ilat bulary ýeňilikli bahadan satylýan unyň ýany bilen satyn almaga mejbur edilýär. Diýip zäherlenen çağasy şäher hassahanasyna bejerge alýan Aşgabatly eni anonim şertde habarçymyza gurrun berdi. Enatalaryň sözlerine görä lukmanlar çağalaryň bu önümlerden zäherlenendigini dilden tasdiklaýarlar. Ýöne olar bu ýagdaýlary hassahananyň resmi namalarynda beýan etmäge ruhsat berilmeýändigini aýdýarlar.
Biz çağalaryň döwlet dukanlaryna mejburi satylýan önümlerden şol sany kisilden zäherlenenini ýazsak, onu häkimetler bu barada derine geçirmeli bolýarlar. Biz döwlet bilen gapma garşylygy gidip biljek däl. Dip Aşgabat şäher çağalar hassahanasynyň lukmany bellidi. Ýöne ol şeýle ýagdaýa hususy dukanlarda ýol berilen bolsa, onda dukan eýesini jogapkärçilige çekip ýetirilen maddi ziýanyň şol sanda çağanyň hassahana çykdyjylarynyň öwezini doldurtmagy enatalaryň kanuny haklarynyň bardygyny hem bellidi. Adatlyň baýdylanlar barada agzalýan hassahanadan paýtagtyň söwda we saglygy saklaýyş edaralarynyň kommentari almak synanşyklary oňy netije bermedi. Şeýle-de redaksiýa zäherlenen çağalaryň takyk sanyny hem anyklap bilmedi. Ýöne bu waka paýtagtyň dukanlarynda ilaty ýeňillikli bahadan paýlanýan unuň ýany bilen yaramlyk möhleti geçen azyk önümleriniň satylmagynyň dowam edýän mahalyna gabat geldi. Häzir käbir döwlet dukanlaryna 5 kilogram unuň ýany bilen yaramlylyk möhleti geçen 100-150 gramlyk kemput satylýar. Alyjylar 5 kilogram un üçin 5 manat we kemput üçin 5 manat jemy 10 manat tölemeli edilýärler. Käbir dukanlarda bolsa unuň ýany bilen kisel satylyp onuň uny bilen umumy bahasy 10 manat bolýar. Käbir dukanlarda bolsa geçmän galan şeýreli suwlar, alkogolsuz içkiler satylýar. Dip habarçymyz aýtdy. Türkmenistanyň döwlet dukanlarynda ilata ýeňillikli bahadan paýlanýan azyk haritlarynyň ýany bilen yaramlyk möhleti geçen önümleriň satylmagy ýyllar boyu dowam edip gelýär. Häkimetler şol sanda ýurdun söwda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrligi bu barada dymyşlygyny saklap gelýärler. Ýöne dukan satyjylary anonim şertde habarçymyza beren maglumatlarynda bu barada özlerine dilden görkezme berilendigini aýdýarlar. Adatlyk bu barada ýurdun söwda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrliginden kommentari alyp bilmedi. Ukrainanyň harby deňiz güýçleri 26-njy dekabrda basylyp alynan Krim ýarymadasynaky Rus desant gemisiniň ýok edilmegini Russiýanyň Ukrainaga garşy alyp barýan urşuny bilen agyr zarba diýip häsiýetlendirdi. Harby deňiz güýçleriniň medeniýet sekretary Dmitri Pletenchuk 27-nji dekabrda Azatlyk radiosynyň Ukraina gullugyna beren interwýusynda Krim'iň Fedasiýa portuny urulan howa zargasy wagtynda Novocherkassk desant gemisine ýetirilen ziýanyň Russiýanyň logistika mümkinçiliklerini düýpli ziýan ýetirjekdigini aýtdy. Pletenchuk'un tasdiklamagyna görä Rus goşuny häzirki wagtda Russiýa bilen Russiýanyň basyp alan Krim ýarymadasynyň arasyndaky esasy baglanyşygy harby üçinçilik meselesinde esasy uğurlan Krim köprüsini ulanyp bilmeýär. Enni Russiýanyň Goranmak ministrliginiň ziýan ýetenligini boyun almak bilen Novocherkassk gemisiniň ýetirilmegi sebäpli Rus goşuny harby ýüklerini taşamak üçin diňe paromlary ulanmaly bolar diýip Pletenchuk aýdýar. Ukraina harbysy Ruslaryň Gara deňizde uly desant gemilerini ulanmakdan öňräkden bäri mahrum edilenligini öňe sürýär. Ukrainanyň howa güýçleriniň medeniýet sekretary Yuri Ignat 26-njy dekabrda urulan zarwanyň desant gemisindäki ok därleriň ýarylmagyna hemde uly partlama sebäp bolanlygyny aýtdy. Onun sözlerine göre bu gemi enzamları, yaragları ve işgärleri Fedasiýa we Ukraina ýarymadasyna Russiýa tarapyndan basylyp alynan beýleki portlara taşamak üçin ulanylýan eken. Novocherkassk gemisine ýetirilen ziýandan başga u ýetse 150 okul tälim gemisine hem ziýan ýetdi we ol böлекlerin garp boldy diýip Azatlyk radiosynyň Rus gullugy 26-njy dekabrda habar berdi. Pletenchuk Ukrainanyň eden üstünlükli hüjümleriniň Russiýanyň harby deňiz güýçlerine düýpli ziýan ýetirenligini we olaryň inni Gara deňizde bary ýok 6 sany uly gemisiniň galanlygyny, Azow deňizinde bolsa hiç bir gemisiniň galmanlygyny aýtdy. Krim hakykatlary neşriniň maglumatyna görä Russiýanyň 2 sany gemisi 26-njy dekabrda bolan hüjümden soň Fedasiýa portuny terk etdi. Gemilerin atlaryny anyklamak mümkin bolmady. Ýöne olaryň gowrumynyň ullugundan çen tutulsa, olar harby gemi hemde gaýyk bolup Russiýanyň Gara deňiz flotuny degişli bolmaly diýip habarda edilýär. Pletenchuk Novocherkassk gemisine urulan zarba bilen birlikde Ukraina güýçleriniň Russiýanyň 7 sany uly gemisini weýran edenligini öňe sürdi.
26-njy dekabrda edilen hüjümden soň Angliýanyň gorunmak ministri Grant Shapps olarky Twitter häzirki X platformasyny soňky 4 aýda Russiýanyň Gara deňiz flotunyň gemileriniň 20%-iniň ýok edilendigini ýazdy. Russiýanyň Gara deňizdäki agalygy inni bir syna gasyna düşdi diýip Shapps aýtdy. Rus deňiz flotu özüniň iň uly ýetkisini 2022-nji ýylyň aprelinde Gara deňiz flotunyň başyny çekýän Moskwa gemisi Ukrainanyň Odessa portunyň günortasynda urukdyrylýan ganatly raketalar bilen garketlenine çekdi. Sentýabr aýynda bolsa Don oýundaky Rostov atly suwatly gemisine ziýan ýetirildi. Bu gemi şol wagt Sevastopoldaky portda durdy. Russiya 2014-nji ýylda Krymy beýkanun anneksiýa edenden soň Russiya bilen Krym ýarymadasyny bir-birine baglayan esasy ýol. 2018-nji ýylda açylan Krym köprüsü Russiya 2022-nji ýylyň fevralynda Ukraina çodaly bäri Ukraina güýçleri tarapyndan ençe megedek nişana alındy. Rus goşunlarynyň öten akşam Ukraina awradan onlarça pilotly uçurynyň hüjümünden soň bir adam öldü diýip Ukraina häkimetleri 27-nji dekabrda habar berdi. Ukrainanyň Odessa şehriniň gubernatory Osman Nurlan dronyň ýaşaýyş ýerine kaçan garlanylarynyň 35 ýaşly bir adamyň ölümine sebäp bolandygyny aýtdy. İçeri işler Ministrligi bu hüjümde 4 adamyň şol sany 6 ýaşly çaganyň hem yaralananyny aýtdy. Ukrainanyň howa güýçleri Russiya tarapyndan uçurulan 46 pilotly uçuryň 32 sanynyň asmanyna urulandygyny aýtdy. Galan dronlaryň köpüsi front liniýalaryna, hususan Günorta Herson sebitindäki front katarlaryna zarar berdi diýip habarda aýdylýar.